Ses. Essalamu aleýkum adamlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Birinjiden bereketli ojak, mukaddes ojak, Mejit Razy Baýly halypa üçin şular ýaly dabara belläp otyr. Sag bolsun, toýuna gaýtsyn. Bir azajyk, birje daýga yza gidesim gelýär-de. Bir ýadyma düşdi-de. O-da şi, Jatdy Agabatda bir Mesjidi Safa diýip bir mesjit bar. Şo açylyp, saly şäst häftatda şoň bir açylyş dabarasy boldy. Ahunlar gürrüň berdi şonda. Merhum Safa ahun Seýýadyň nemesdi, mowgufasy. Men-de şoň müstäjeriniň biri şu wagtda häzir-de. Şonda biziň Teke ahun diýip bir ahunymyz bar, merhum boldy, Alla rahmet etsin. Şonda bir gysgaja bir zat aýtdy. Adamlar diýdi, şular ýaly metjide bagyşlamaklyk, ýene etmeklik diýdi, her kim her kim işi-de, ýeriň berýändirler adamlar diýdi-de, ýeriň gyňyryny, gyşygyny şular ýalak diýdi. Uly köçäň ugrunda dört dükan bagyşlap, Şular ýaly metjide bagyşlamaklyk her kim her kime nesip etýän däldir diýdi. Allah rahmet etsin ikisi-de gitdi. Bu gürrüňi şu taýlap beresim gelýärde. Hudaýa şükür Mejit Razy elmydama hünärmentleň howandary, hünärmentleň arkadagy, hünärmentleriň hemmämize Hemmämize şular ýaly bagşy sylamak, şular ýaly hünärment sylamak, bar wagtynda sylamak, diri wagtynda sylamak miýesser etsin. Bolýa sag boluň. Dirilikde aýdan dirikä sylaň, kim bilip dur, bir ýyldan, bir aýdan, bir hepdeden, bir günden soň giç bolýar. Jemşitjan seňki, Jemşit seňki. O-da ýarjan mahlukdy. Bir-de Araly Kethudaňky. Araly Kethudaňky. Iň soňundan gelýändir meňki, hoja adam da men. Soňundan gelýändir. Muzaffer Ali bu soňundan geldi, bilýäňmi, içinde sekge bolmaly hanyň, soň geldi bak. Alarsyň sen sekgäni. Aý tüweleme, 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 tüweleme. Arma baýlar bu mübarek bolsun, mübarek bolsun. Boldy boldy ýagşylar sag bol. Inşallah döwletini köp etsin. Baýlar partiýadan sizler Hudaý sylasyn. Köpüne ähli adamlar, ähli adamlar syladylar. Akgala şäherinden gelen mähribanlar da Gadamlaryna sena bitsin. Öz agam şükür dädem. Aý salamat bol sag bol. Sary ket gudaňky-da ýetýän mazaly. Jemşide gel men tükenýän mazaly. Şükür dädem gelipdi. Reza ýolma. Ak galadan. Reza ýolma. Ol oturan şol oturan şo. Radio deň gurýan. Ak galadan. Reza ýolma. Radio deň gurduraýynmy? Reza radio deň gurdur. Özüm deň guraýyn ýa-da. Alo. Gürgen radiosyny. Salowmaleýk. Armaweri. Allah kuwwat. Eger-de mümkin bolsa, Baýly halypaň ýerine ýetirmeginde Mekany daglar diýen aýdymy antene berseň minnetdar boljak. Tükenenok häzir. Baýly halypaň ýerine ýetirmeginde Mekany daglar diýen aýdymy antene berseň minnetdar boljak. Ak galadan Reza Ýolma. Men yzyndan näme diýýän kädeminde. Bi aramjak aýdym palan palan Reza Ýolme diýýärde mende islän aýdymyňy eşitdirmesem kyn görme diýýär. Agza hoş geldiň. Hoş geldiň. Wä haýyş edýän, haýyş edýän. Oho, tüweleme, tüweleme, Tumak Rahimanyň Myradyň-da ýörite howranyň halady bar. Ýörite halady bar, hünärmentleň adyndan, hünärmentleň adyndan, ýazyjylaň adyndan, edebiýatçylaň adyndan Rahym aga Myradyň-da ýörite halady bar. Gadyrdan adamlar salowmaleýkum. Bir ýaňky elhenç bir kesel geldi aramyzda. Şondan öň Ýusup işan enjümene geldi. Baýly bagşa bir aýratyn bir şeýle bir dabara çykjak diýdi. Garşy alyndy, ýöne ol kesel bize ejaza bermedi. Bu gün dostumyz Mejit Razy öz birden-de türkmen bir nämä çykmaly bolýar-da. Şonda Mejit dostumyz bu gün böke çykyp, öz dostumyzy Baýly Tekäni, diýmek men Baýly Aşda diýmegim-de oň famili Aşda. Ýöne Ýörgünli ady Teke. Bize her gaýsy bolany bilen-de Teke bolsun, Ýomut bolsun, Gökleň bolsun, her gaýsy bolsun-da öz agamyz, doganymyz, inimiz. Her gaýsy bolanda şuň mahmal owazy türkmen sährada ilki 55-nji ýylda, 56-njy ýylda radio görgende, Maralym, Jerenim diýen ilki öz owazy bilen başlady. Ýöne soň dutar çalyp bilmäni üçin ussatlar Gazak baň Nazarly halypa arkalyk etdiler. Şoň üçin-de ynha Baýly öz araňyzda ýaş oglanlar, ýaş bagşylar gadyryny biliň. Şular ýanak bagşy araňyzda dur. Şular ýanak halypa araňyzda dur. Halypa diýmek meň häzir-de göwnüme batanok. Özünden sorasam-da Baýly aga sen halypamy diýsem-de boýun almaz. Dogrumy? Saralan ýapraklar sämip solsalar, Tukat güllerde salsa kalbyma gussa, Temiz ýyldyzlaram seher öçseler, Kel-köwserläp, güýzüň şamaly ötse, Ýatla meni, ýatla dodaklarymy, ellerimi Hem-de ýazan goşgulam şu zatlardan soňra unutjak bolma, Baýly bagşyň Owazyny diňlesinler. Ha, sekgän çykar, ana hemmäni sekgän çykar baglar. Sekgän çykar, sekgän. Bir ara hem Muradyň ýörite halady Ýagşymyrat agam Alla kesbine bereket bersin. Ýene başga hödürlän, halat hödürlän ezizlerden-de minnetdar, Baýly agaň adyndan biz-de sylagladyk dogrudanam. Şeýda şahyrdan minnetdar, başga ezizlerden. Ho, Jemşit. Täçmuhammet bagşy. Mejit şeýle.